On birlenji jelese Sure-i Mulk ýa Sure-i Tebarekden. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Sure-i Mulkdan on birlenji jelese Elbetde bu ders geçenki dersleň yzy bi. Öten ýylyň içinde Sure-i Mulkdan, Sure-i Tebarekden on jelese şägirtlere ders beripdik. Ondan soňram arada boldy. Şoňa meňzeş ondan soňra tomus geldi. Şu zat sebäp bolup yzy galdy. Ondan şo nakys galgyl şo. Ha, Allah ta nesip etsin indi galan şoň inşallah nesip etse ders edip öz aramyzda muzakere edeýli. Sure Mulk'un öz faziletiniň hakynda umum musulman ony bilýär. Ki Resul aleyhissalatu vesselam näme diýipdir? Gabr azapdan nejat diýipdir da. Her kim Sure Mulki gije ýatmaka okysa Gabr azapdan nejat diýipdir diýen. Başga-da şuňa meňzeş ne kadar fazylatlar geligilla, din islamda ne kadar fazylatlar bar. Sure Wakany okysaň, näme derdi derman, faga, garyplyga, zada küllem bir derman. O şoňa meňzeş Ýasin Şerifi her gün ertir bilen okysaň, hajatlaň, zatlaňa derman. Şular bir esbaby Mänewi, ýagny Rabbymyz Allah teberek we teala bize ryzk bermekliginden üçin hem çynaniki bärki zatlar sebäp bolýar. Şo form, şu form Hudaý Tagalaň öz goýan zatlary-da Rabbym Allah teberek we tealanyň biziň zendigimiz hakynda bereket bermekine sebäp bolýar. Ýöne şi fazyletleň hakynda beter bir ýürege almaly zat näme? Şi fazyletler kime şamyl? Her bir la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýene şamyl däl. Belki ol bir Lä ilähe illallah Muhammed Resulullah diýenler eke imanly geçipdirler. Imana görä ýaşapdyrlar. Ha. Çünki ýani umuman şu zatlary eşidip bara hem bir paňkarmak bar da bilýän biziň aramyzda. O jumgadan o jumga Peygamber Muhammed mübarek sözi. O jumgadan o jumga günälere keffare diýip gelýär. Haýsy günäler? Sagyra günäler bar. Sagyra günäler az. Sagyrany sen öwürläp-öwürläp etseň, oň özi kebire bolýar. Kebirä sen kebir bilen mubtala bolup-da, toba etse, o-da kebireliginden galmaýar, Allatagala maaf etýär. Oňa aýtjak bolýanym, şu ýany derkul şu fazylatlara biz aldanmaly däl. Şu fazylatlar ki bar, umumy suratynda awwala çyn imanly adam hakynda, ikilenjiden-de günahany sagyraň hakynda. Günahany kebir eger adam boýnunda bolsa, mamlasy dogry bolmasa, oňa muňa zulum edip beren bolsa, onuň munuň hakyny iýip beren bolsa, Resul aleyhisselamyň öz hadyslaryndan men bir metlepde 40 zady gördüm. Pygamberimiz şol lanet etipdir. 40 nefer bar, 40 zenana bar. Pygamber Hudaýdan şol lanet etipdir. Pygamberiň biri birine lanaty siňse, ýene şuňa şek etmeli. Eger şul adam şu pygamberiň lanaty diýen adamsy bolsa, lanat diýen zenanasy bolsa, o da şu halatda dünýeden gitse, şoň imansyz geçjeklerine hiç bir gürrüň ýok ýani. Şon pygamber wagty lanat diýip aýtýar, ýani Allahyň rahmetinden daş bolan pygamberiň betdogasy da. Kimiň dogasy kabul bolmaly Hudaý Tagalanyň ýanynda? Hemme kişiden beter pygamberiň dogasy kabul bolmaly. Ondan şu taýdan aýtjak bolýan şu fazylatlar zatlar kime şamyl hakykatynda ol bir çyn imanly, çyn erkek imanly, çyn imanly zenanlar ki Hudaý bilen pygambere görä ýaşap gezip ýörler. Bazen günäkärçilikde mubtala bolsalar derrew şony jobran etýärler. Hudaý bilen öz özara näk gürrüň bolsa, istigfar bilen jobran etýärler. Toba bilen jobran etýärler. Bir wagtda kep gürrüň bolup biriniň göwnüne degsele, hulasa bir ýalňyşlyk bolupdy biriniň hakyny iýsele, ýa-da her surat hakyna kemçilik etseler, ony näme etýärler? Yz ýany jobran etýärler ýani. Günah kebire adam boýnunda bola-bola adamzat ýaşasa diýä, ine Fezaili Amalda da, Fezaili Amal ine beter bir ýumşak kitap diýilýär-de, nerm ýazylypdyr. Ha, beter bir gawy bir suratynda ýazylypdyr. Şonda-da şu aýtjak bolýan gürrüňim bar, Ymam Rabbani rahmetullahi mektubatynda-da bar. Ol adamlar ki günah kebire bilen ýaşaýarlar, şola ahyr demde iman selp bolýar diýýär. Günah kebire diýenler näme? Şol Hudaý Tagalaň çyn etme diýen zady, nehy eden zady bar-da, etme diýen zady bar, barma diýen zatlary bar. Oňa şola adam bäzem barasa, yz ýanyndan toba etse, Jobran etse, Innallaha yuhibbut tawwabin. Allah ta toba etýänleri gowy görýär. Emma ýok bir adam bar, umumy şo bilen mubtala, zor şony etip gezip ýör. On şu günah kebireleme bir adam ýaşap gezse, erkek bolsun, zenan bolsun, Otam şo ýagdaýda-da ölüm başa gelasa, şol adamlardan ahyr demde iman selp bolýar diýýär. Hudaý Teala ahyr demde iman şondan alýar diýýär. Näme diýip? Şol ömür saýa Hudaý bilen pygambere ters gezipdir şu ýany. Şo taty bar ahim şoň ulakon kynçylyk oklaýar diýýär. Oň Ibn Abbas radiyallahu anhudan sorapdyrlar biri, günah kebire ýedimişi diýipdir. Şol bir hadysda kebire günahlaryň hakynda ýedi däne gelýär. Ýedi däne pygamberimiz öwrüläp-öwrüläp yzyny aýdypdyr. Ene taňrynyň göwnüne degmeklik, Şoňa meňzeş bäri hem Allah Tagala şerik gaýyl bolmaklyk, ýalan aldamaklyk, ýedi zady yzly-yzyna sanýar, hemmesi şo zehninde ýok. On Ibn Abbas radyýallahu anhu ki mufessir Kuran, şondan gelip bir däne adam soraýar Ibn Abbas, şu günah kebire ýedimişi diýýär, onda 70 de bardyr diýip diýýär. Şu ne kadar Imam Ýori kitab Al-I'tisam diýip Allama Şatibi rahmetullahi aleyh bir kitaby bar. Şafii mezhepden Şu kitap ýazypdyr günahany kebiräň hakynda. El kebair diýip bilýäňmi? Tamam günah kebire. Ki gynansak-da şu gün türkmen ili umumy suratynda bilmäni bilmez ýerden şu günah kebire näme? Umumy suratynda mubtala biz ýani. Umumy suratynda bilmän etýäs. Eger bilasakda imanymyz zeýif bolup, şony terk edilmän gelip ýa bilýäňmi? Odam şu da aýtjak bolýanym, şuny ýalak fazyletlere zatlara biz aldanmaly däl ýani. Indi dersimiz Allah Taala nesip etse, 16-njy aýatdan melek Rabbim Allah tebarek we taalaň öz pak kelamy. Aamintum men fis semai en yakhsifa bikumul ard fe iza hiye tamur. Bazen görýänsiň, şu men hem aýaty Kur'an okudym, auzubillahi diýmedim, bismillah diýmedim. Şo men bitada gyraat etjek bolamak. Fe iza qara'tal Kur'an, her wagt sen Kur'an gyraat etjek bolýaňda, Kuran tilawat etjek bolýarsyň, ýa Kuran tilawat etjek bolaňda, şonda auzubilla bismillaň hökmi biziň üstümize gelýär. Belki wagt sen sohanany edip durkaň, haýsy bir ýerde isteşhat diýilýär da muňa. Ha, bir aýat sen delil getirjek bolaňda, o taýda estaizu billah, ýa auzubillahi mineşşeýtanirrajim, bu zatlar pygamberimiz hem etmäpdir ýani. Sahabalar da etmäpdirler şu tertibi. Sadece aýaty Kuran okypdyrlar baraka wagty ki ders berjek bolanlarynda. O bir okyýany okypdyr ýöne zeruri däl ýani işte. Eamintum men fis-sema, Eý bendelem diýýär Rabbym Allah teberek we taala, aýasyz gaýgysyz bolduňyzmy? Men fis-sema, ol bir zat ki asman şonuňky, aýa şondan gaýgysyz bolduňyzmy? Eý ýahsife bikumul ard, ki siziň bar ýoguňyzy ýere tykyp goýbersin diýýär. Şondan gaýgysyz bolduňyzmy diýýär. Otam näme bolar? Fe iza hiýe temur, ýer sandyraklap sandyraklap, şundan gaýgysyz bolduňyz diýýär Allah teberek we taala ki bar ýoguňyzy ýere çeker diýýär-de. Oňşutada bir behsi mollaýy bar. Behsi mollaýy we behsi syfat diýe. Aýaty muteşabahat diýe. Ýaňy men o mollaga aňsaňlandyr. Aman Allahym näce terjime etdi? E amintum men fis-sema. Taze terjimesi näme? Aýasyz gaýgysy bolduňyzmy? Ol zatdan iki asmanda diýip terjime etmeli şuny. Emma men näme terjime etdim? Aýasyz gaýgysy bolduň, ol zatdan iki asman şoňky diýdik-da. Näme iş form terjime edilýär bilýäňmi? Şularda bir behs bar aýat muteşabahat diýip. Aýat muşabahat diýerler näme? Kuranda Rabbim Allah tebarek we taala inelekem sure-i Ali Imranda aýatyny ýazmak ýadymdan çykypdyr. Sure Ali Imranda Rabbim Allah tebarek we taala Kuranyň aýatlary iki form diýýär. Huwellezî enzele aleýkel kitab, Allah şol zaty ki, seni Muhammedi Mustafa Kuran nazil etdi. Minhu aýatun muhkemat, nägadar Kuranyň aýatlary bar, oňa aýaty muhkemat diýilýär. Aýaty muhkemat diýerler näme? Zahyr batyn bir, manasyny Tap-taze düşünseň bolýar. Emma, we ukaru muteşabihat, başga nägadar aýatlar bar diýýär Allah Teala Kuranda, olar muteşabihat diýýär. Muteşabihatyň üstünde gürrüň etmek bolýar ştada. O hem näme form bolýar? Hudaý Teala diýýär, fe ammellezine fi kulubihim zeýgun, olar ki, ol erkekleri ki, ol zenanlary ki, fi kulubihim zeýgun, ýüreklerinde gyşylyk, gyşykçylyk bar, feyettebi'une ma teşabehe min, şu aýat muteşabihatyň yzyna düşýärler diýýär. Ýüreklerinde gyşyk bar, gyşyk bar adam näme etýär diýýär? Aýaty Kuran iki form diýdi. Aýaty muhkemat, aýaty muteşabihat. Aýaty muhkemat näme? Manasy belli, bellije gürrüň. Kep-de ýok, gürrüň-de ýok. Aýaty muteşabihat näme? Manasy belli diýýär. O zaman ol erkekler, ol zenanlar ki ýüreklerinde gyşykçylyk bar, ýüreklerinde fitnegeri bar, ýüreklerinde Hudaýy dogurdyrmak ýok, ýüreklerinde fitne döretmek bar, adamlary gümrah etmek bar, şolar näme etýärler? Feyettebi'une ma teşabehe min. Şu aýaty muteşabahatyň yzyna düşýärler diýýär. Maksatlary näme? Düşünjek bolýarlarmy? Ýok. Ibtiga'al fitne diýýär. Fitnäň yzynda diýýär. Ben ähli musulmanlaryň arasynda gürrüň saljaklar. Şek döretjekler. Bu näce bolýar diýjekler. Ondan soňra webtiga'a te'wili şony düşünjek bolup, şo bir oýlanýar şol adamlar diýýär. We ma ýa'lemu te'wilehu illallah. Aýat-y mutşabahanyň te'wilini, mana maksadyny Allah Tagaladan başga biljek ýok. Emma olar iki ýüreklerinde gyşyklyk ýok. Çyn Hudaý diýip berle, pygamber diýip berle. Biz nagadar zatlarda düşünşemzok, bu-da bir düşünmeýän zadymyz ýaka muny goýýarlar. Olar näme diýýärler? Werrasihune fil ilm. Çyn ylymly adamlar, zenanlar näme diýip aýdýarlar? Ýekulun aýtýarlar, Amennä bihi kullun min indi Rabbina. Şu aýat muhkemat, müşabat, hemmesi biziň Rabbymyň Allahyň tarapyndan. Biz hemmesine iman getirdik. Ve ma yeddekkeru illa ulul albab. Bu hakykatlary akyl eýeleri derk edip, oýlanyp-da düşünip bilýärler. Um aýat-y muhkemat, mutşabahatyň üstüne men ol tagryban bir şaýat 10 ýyllap bolan bolsun, bir gürrüň berdim tekfiriha diýip. Tekfiriha diýip şu mantygy Türkmen sährada biz Henefiye halys diýip, tagryban 10 ýyllap mundan bir jemaat döredi, şu wagtda baki olan bagy imandarlary. Ha, otam şola küllüma fezail amali öz ýany öyle küllen red edip, fezail ýanky fezail sadakaty küllen red edip, Şoňa meňzeş Rahym küllen Henefi mezhebiň agaýdy nesebinde dadyndan öwün ardyn kesip gyýçy edip, Bular küllen Henefide, Henefi mehalis biz diýip, bir o mantyga-da bir tozan turdular. Hatda şolaryň ýazan jozwalary şu Simin şähere-de gelip ýetdi şodan. Olam şo wagt Rabbim Allah tebarek maňa towfyk berdi, şolaryň hakynda kän amadagym ýokdy-da. Şolaryň hakynda bäş aýlap iş edindim şony. Şolaryň hakynda keplejek bolup, şon kän amadagym ýokdy-da. On bäş aýlap iş edinemde, şo nawar ýedi bölek gürrüň, awalkysy imanyýat, şolaň hakynda alty bölek gürrüň bar, şoň ahyrky gürrüňiňki ýedilenji bölek bolsun, şu aýat mutşabadyň hakynda şo. Näçe goýan şo şuňdan kän bäs etmejek bolýan, her kim ahun-mollary bar araňyzda, şo bäs gerek bolsa, Şony şo taýdan gözläp alamaly. Aýaty mutşabahat diýdigi näme? Şoňa-da şony bilmeli aýat mutşabahat näme? Şo Hudaý sen näme diýdi? Olar iki ýüreklerinde gyşykçylyk bar, fitnäň yzynda Hudaýa dogry durmak niýetleri ýok. Şolar näme? Feýettebiune ma teşabehe min. Şu aýat mutşabahatyň yzy düşýär. Munda mana näme, maksat näme diýip aýtýar. Aýat mutşabahat näçe form bolýar? Awala şi Kuranyň başynda elif lam mim bar. Ha mim bar. Aýn sin kaf bar. Kaf ha ya aýn sad bar. Şunuň manasy näme? Şunuň maksat näme? Onuň tefsirinde gelýär, Allahu we Rasuluhu a'lemu bi muradihi. Hudaý bilen pygamber gowy bilýär. Şu aýat mutşabatyň birisi. Biz bilmeýäris onuň nämeligini. Bilkul Hudaýa tabşyrylýar. Hiç kep-de ýok, gürrüň-de ýok. Soňraky müfessirler bäzen Hulasa şondan marahym bir manalar çykarypdyrlar. Onuň maksady dogry şu mana diýip aýtdygymyzda ýa şulara eşara bolsa bolamaly. Kaf hamana kafi. Kaf hä ýa-da hä. Hä ýany hedaýat. Şu bir bir manalar orta salypdyrlar bilýäň. Olara hiç bir akyl derk edip başarmaýar. Mana näme, maksat näme? Aýat mutşabahat, elif lam mim diýip biz okaýarys. Şunda mana näme? Hudaý Tagala pygamberimiz gowy diýýär. Biz bilmeýäs, goýmaly belki. Belki kepläp bolmaýar ýani. Bir sürü aýat muşabahat-da bar Kuranda. Ki şu aýaty başga aýat bilen tefsir edilýär. Rabbim Allah tebarek we taala bir ýerde şony bir forma edip getiripdir. Munda maksat näme-ha? Hamana Isa aleyhisselam hakynda näme diýýär? Wa ruhum minhu diýýär. Allah'ın tarapyndan bir ruh şo diýýär-de. Ruh diýdi näme diýdi-ha? Munuň kelläň garjaşýar bilýäňmi? Başgaky aýatlarda Serahaten Isa aleyhisselam hakynda in huwe illa abdun diýýär. Bende şi diýýär bilýärmi? Erdi enesi kana yakulani taam diýýär. Taam iýerler diýýär. Ynsan siz ýalyk diýýär-de. O tadäki we ruhum min diýen bir lefzi ki şondan kän düşünişip bolanak. Şony Rabbim Allah tebarek we taala başga aýatlar bilen açyklapdyr bilýärmi? Şu da jümle aýaty muteşabihat ki Kurany el Kur'an yufessiru ba'duhu ba'dahu diýýär. Bady ýaz aýaty Kuran, bady ýerde näme diýýär? Tefsir etýär. Muňa da aýat müşabahat diýýär. Bir sürü aýat müşabahat bar. Ola näme forum ki şular bir-birine garşy goýanda ters gelýär. Bir-birine garşy goýanda aýat içinde aýaty Kuran bar. Bu näce bolýar, o näce bolýar. Sen şta durýaň olsam ştada. Ştada näme etmeli? Hamany näme forum? Allah tebarek we taala Rabbim öz hakynda. Kuranda 7 aýat bar. Sümmestewa alel arş. Allah Teala arşyň üstünde diýen gürrüňde. Arşa mustawli boldy. Ýa, sümmestewa alel arş. Sadece manasy näme? Arşa dikelip durdy diýen gürrüňi. Asman zatlary ýaratdy. Soňra näme etdi? Arşa dikelip durdy diýen gürrüň. Hop. Bulan bir 7 aýatda. O tarapdan aýaty Kuran bar. Allah Teala fe inema tuwallu fetemme wechullah diýe. Nirek dolansaň Allah şu tada diýipdi. Ma yekunu min necwa thalathatin üç ýol kepletseňiz gulak gysyp dördünsi Allah Teala diýe. Ve la hamsatin bäş ýol kepletseňiz illa huwa sadisum Allah Teala altynjysy diýe. Ve la adna min zalik ve la mundan az kän şu Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz diýe. Ve huwa ma'akum şu Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz diýe. Hop indi sen şurada durýaň da o nirek dolansaň Allah Teala seň öňüňdemi, arşyň üstündemi, üç bolsa dördünsi şomy, şular zahyr bir-birine jur gelenak bilýäň. Hamana seý hadislerde gelýär. Teheccüd wagtynda Rabbim Allah tebarek we taala alfaz hadis şeýle gelýär-de, asmany dünýä inýär diýär. Ki hel min mustagfirin, hey bir bagyşla diýen bamy? Hey bir ber diýip aýtýan bamy diýip aýtýar diýär. Hop sen şa durýan da, näce boldy bi? O tada arşyň üstünde diýdi. Hop bu tada asmany dünýä inýän bolsa, şeýdämi? Hop her lähzede bir teheccüd da şu wagt. Her lähze şu bir teheccüd bolupdyr. Şu wagt her lähze bir gün dogýar, gün batýar. Lähze be lähze. Hop o mundan bir nirde bolmaly zat Allah tebarek we taala bilýän. O zaman şu aýatlaryň mukabalynda şular şu wagtda iki şifon bir-birine garşy duranda şuň hakynda akyda ehli sünnet näme? Akyda ehli sünnet şu köni nu'minu bi mujarradil alfaz la keyfe we la ma'na. Biz hemme şuň iman getirýäs. Şoň Hudaý Teala özüni tarif edende leýse kemitlihi şey diýipdir. Hiç bir zat şol zat ýalak däl. We lem yekun lehu kufu diýipdir, bilýäňmi? Hemtasy ýok Hudaý Teala Hudaý Tealanyň. Onuň şu aýatda mukabyl näme etmeli? Şu aýat mutşabat da bir-birine garşy duranda zahyran ters gelýän ýalak. Şolary ulamala esli agyda tefwiz diýýär-de. Hudaý tabşyrdyk aga nu'minu bi mujarril alfaz. Şu Hudaý Teala öz hakynda näme diýen bolsa biz şoňa imanymyz bar. La keýfe we la ma'na. Näjilik-de ýok, mana-da bermeýär diýipdirler-de. Näjilik-de ýok, mana-da bermeýär diýipdir. Hamana Rabbim Allah tebarek teala öz hakynda bel yedahu mabsutatan diýe. Allah'tan iki el açyk diýe da, iki el gelip tada. Ha. O tada sure-i Feth'de ha. İnnemâ yubayi'ûne Allah yedullahi fevka eydihim. Allah'ın eli şolaryň elleriniň üstünde bir el gelip tada. Yedullah geldi bir el. O tada bel yedahu geldi. İki el geldi. 71-nji aýat sure Ýasinda Awalem ýaraw anna halakna lehum mimma amilet eýdina Elimiz bilen ýaratdyk diýdi. Bir elmi, iki elmi, kän elmi? Ştada näme etýän? Şu belkul şon Allah Taala jisim däl. Allah Taala leýse kemislihi şeý-de. Şu aýtçy ýaly şoňa iman getirmeli biz. Hiç buňusyna gürrüň etmeli. On gynandyr da gürrüň etmeli diýende, şulara gürrüň edip bererler ba mantygy türkmen Şu aýşa tekfiri haneki biz vurdyk ahy. Şu tekfir diýen guramyzda şola gürrüň edip, şuň üstüne gürrüň salyp, mejbur bolup şoň kanun hem kepleme bolşa wagtda. Om olaň olakan şola ýeke bara hem şu aýatlaryň üstüne gürrüň etýärler. Olar näme diýerler? Aga belkul şular täwil etmeli, tefwiz da belkul şuň Hudaýa tabşyrmaly, äslen keplemeliler şuň hakynda. Her kim şuň hakynda keplese, täwil etse, küllen şu ähli sünnetden de diýerler. Äsli agyda şu gode tefwiz. Şu zatlarda Hudaýa tabşyrýarsyň. Hiç bir kep-de ýok, gürrüň-de ýok. Emma bäzen bolýar, sahabalaryň arasynda bolupdyr, ki bäzi aýatlar iki şu forum gelipdir, şolar täwil edipdirler, mana beripdirler şolara. Hamana gelýär, sure Maryjda gelýär. Ýewme yukşefu an saq we yud'auna ila sujudi fela yestati'un. Namaz jamatyň hakynda inen aýatçy. Ýewme yukşefu an saq. Yukşefu diýen bar, ol wagty iki baldyr çermelinse diýär da. Baldyr çermelinse, baldyr Hudaý tebarek we taalada baldyr ýok. Zat subhanahu we taala bimesal zatda. Odam şony ýogmy ýok şefany säki näme bolan? Täwil edipdirler, ol wagt ýeke kyýamat gaty gynçylygyna barsa diýipdir diýe. Täwil edipdirler. Bäzen sahabalar täwil edipdirler. Ondan şu wagtky mantygy kelala gidemizde, umuman bizde munazara etme bolanda biz oňa öňçe dost bolup pul alyp barýas öýüne, şu çemberde hallaç, Özümiz çemberde hallaç, bilmän galan gürrüň ýokdur-a diýip bir barýas ýanyna bilýäň. Onsoň şonda bir tarap şol şo Hudaýyň bendesi ki şu zatlaryň ugruny şu kesipýär-de. Onsoň şoňa şonda men bardym şonda, şoň öz ýanyna bardym-da. O Kelala tarapda, Suwar diýýärler obasyna. Onsoň oturyp gürrüň etdik. Oň şu belkul agydasy. Ki şu aýat müşabada ähl aslen täwil etmeli. Bilkul bar, şuny Hudaýa tabşyrmaly. Hom siz siz ki Hanefi diýip özüňiz aýtýarsyňyz, siz bäzen täwil etýärsiňiz, siziň agydaňyz ähli sünnet diýip diýipdir okulym bize. O soňra on munazara çagyrdyk kelimiz bilýän. Ady, o biziň adyny tutdy, biz oň adyny tutduk. Soňra munazara çagyrdyk, soňra güne kut çykyp gitdiler olar Irandan, iki nefer bolup. Soňra da gynsa da öwürmedi yzyna bilýän. O men şonda sen bilkul aýaty mutşaba täwil etmeli diýýäňmi diýdim. Ony bilkul täwil etmeli diýdi şu. Bilkul täwil etmeli diýdi. Onda men sana aýaty Kuran bereýin diýdim. Aýaty Kuran iner eken Sure Zumerde 56-njy aýatda en tekule nefsu ya hasrel ya hasrete ala ma ferrattu fi cembillah. Allah tebarek taala toba çagyrýar ki iner eken men toba etmän o dünýä barsaň ajal başyňa gelse şona ala ma ferrattu fi cembillah eý waý ki men Allah Taalanyň Kemçilik etdim fi jembille, jemp diýen şu gapdala diýilýär-de. Allanyň gapdalynda men kemçilik etdim diýip, sen şu mana berer, berersiň diýdim maňa. O näce boldy diýdi. O näcesi ýok, Kuran şeý diýip dur diýdim. Fi jembille, Allanyň gapdalynda men kemçilik etdim. Allaň meni gapdaly bar kemçilik eder ýak diýdim. Oňa şoňa derek kompýutere gurup aýat tapjak bolup aýatyň ugruny tapmady. Oňa men oňa ber, maňa kompýuter sen maňa ber diýdim, oňa kompýuter getirdi. Mektebi şamyny açdyk, Kuranda şeýle inälekem 56-njy aýat ştada inälekem tamam müfessirler, tamam müfessirler ştada. Fi cembilleni fi ta'atillah tefsir etýärler. Tewil edipdirler da, çünki tewil etmeseň bolmaýar. Akyl kabul etmeýär, bilýäňmi? Ne kadar ýerde o ýa-da akyl täwili kabul et. Hem şu dursun kabul etmeýär. Hetmin manysyny täwil etme bolýar. On bir agyz diýdi, näce biziň ulamalarymyz görmäpdir muny diýdi. Men sizi görmek zadyma beter kän dost diýdi. On soram taki şeýle boldy. On külün derkul aýtjak bolýan malahym, şu zatlaryň hakynda biz bar ahym Keplemeli, gürrüň etmeli, a biziň bu zatlaryň aňyrsyna akyl çatyp bolmaýar-da. Aýat Mutşabanyň hakynda biz imanymyz bar. Ozam haýsy bir ýerde şeýle bir adamlary görseňiz diýipdir pygamberimiz. Nä hadys we öwümde Hezreti Aişe radiyallahu anha näme diýýär? Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Pygamber sallallahu aýtdy diýýär. Şu açylyşy mantygy Türkmenistanda bar ki kepläp durjak hakynda diýýär. Şu Wehhabi Wehhabi diýenler Wehhabiniň bir alamaty. Oň gije laýda-da wehhabileň näçe alamatyny aýtdym ahym. Millet bize wehhabi diýýär, biz wehhabilere garşy. Şo wehhabi wehhabi wehhabiýet teleke zat-da, dogry zat dä. Ähli sünnet we jemaatdan-da dä. Akydasy-da ştada fark etýär. Ulakan bir bäs etýänler näme şu aýat mutşabahat. Şuň üstüne nagadar ha oklaşýarlar. Ha, nagadar oklaşýarlar. Pygamber sallallahu aýdypdyr, "Iza ra'aytumul-lezine" Her wagt ki ol bir erkekleri görseňiz, ol bir zenanlary görseňiz ki, yettebi'une ma teşabehe min. Şu aýat mutşabatyň yzyna düşýär, şoň üstüne bäs etýär, şoň üstüne gürrüň etýär, Feulaikellezine semmallahu fahzaruhum. Onda şo Hudaý Tagalaň ýürek gyşyk diýen adamlar şolar diýipdir. Fahzaruhum, şolardan gewräňi çekiň diýipdir diýip. Şolardan gewräňi çekipdiň, çekiň diýipdir. Onda şo taýdan şu zatla, eger dykgat etseňiz, şu şebekahaýy bezahir ähli sünnet bar ahy. Şola-da şuň üstüne gürrüň etýärler wagtlaýyn-wagtlaýyn. Nähili men gulak asýan bolsaňyz, şu bäs sypatyň üstüne bilkul täwil etmeli diýip barahym ýüzlenýär-de. Täwil etmeýän bolsaň, nähili täwil etdirler? Sahabalar bäzden täwil etdirler, soram ulamalar täwil etdirler-de, şeýdämi? Oň şol zat aýtjak bolýan şu zat allanmaly agydaň ugrunda bi. Agyda eger dogry bolmasa, Hudaý Tebaraka Taala ynsanyň imanyny kabul etmeýär ýani. Onuň üçin Pygamber Hudaý sana aýdan şo. Wagty ki şol adamlary görseňiz, ki şu aýat muşabatyny gürrüň edip, syfatyň üstüne gürrüň edip, şuň üstüne gürrüň açýarlar, fe ulaikellezin şol şol adamlar ki semmallahu. Allah şol şol ýürek gyşyk diýip aýtdy. Şol şol adamlar fahdaruhum şolardan gewräňi çekin diýipdir. Onuň üçin şu bäsler inşallah her wagtda bir wagtda barhym öňüňizden gelse, şu ýadyňyzda bolsun ki şu bäslere girmeli. Derkol diýen kaýdan gürrüňim şu tekfiriha diýen nawarymda şoň ahyrky ýedilenji böleginde şuň üstüne ahun molla bir gaw bir elmiýet bar-da şu tada. Ähli sünnet näme diýýär, näme forum, näce? Şo wagt Allah tabaraka towfik berip näme şolary tahkyk bilen aýtdyk. Ondan şu taýdan şu tada öde Aamintum men fis-sema aýasyz gaýgysyz bolduňyzmy? Ol bir zatdan eke men fis-sema asmanda diýip mana etmezçi. Näme diýip? Çünki aýaty Kurandan habary bar. Ähli sünnet we jematyň akydasyndan habary bar. Bir towry Kurany tefsir etýärler ki Hudaý teberek we taala mekan biz gaýyl bolmaýly. Çünki Hudaý taala mekandan haly ýani. Mekandan mekana ihtiýaç ýok. Arada biri näme diýýär? Sen Hudaý hemme ýerde bar diýip aýtjak bolsaň diýýär. Men diýdim, o-da diýdim, biz Hudaý teala Kuranda näme diýen bolsa biz imanymyz bar diýdim. Sümmestewa alal arşy meň imanym bar. Ve huve ma'akum men oňa imanym bar. Her ýerde bolsaň sen bilen diýipdir-de. Feýnema tuwallu fezemme weçullah. Nirek dursaň Allah seň öňüňde diýipdir. Men oňa diýmanym bar diýdim. Pygamberimiň seýi hadisi bar. Namaz okyp durkaň kyblaň garşysyna tüýkürme Allah seň öňüňde diýdi diýýär. Men oňa diýmanym bar. Biziň hemmäniň imany bar men diýdim bilýäňmi? Biz muň hiç bir gaýsyny inkar eden däl. Ýöne gürrüň şuň üstüne bir zat diýjek boldum. Şeýtan agyň zehininden aldy. Kömekleşiň. Inna lillahi we inna ileyhi rajiun. Ya mu'idu ya mu'idu ya mu'id. Hı? Ha berekella, acab berekella. Kömekçi ol şeýtdi. Ha. Omo näme diýe? Sen ony Hudaý Taala diýe. Mysrapda da bar diýip aýtjakmy sen diýe-de. Men Hudaý tebarek we taala hem mysrapda Hudaý taala görüp durmaklyk men Hudaý taala aýypmy? Men Hudaý taala mysrabyň içinde görüp durmaklyk aýyp bolsa, onda başga-da nagadyr ha görüp duran zatlar bar, ony näme etjek men diýdim. Ha. Hemme zady görüp dur da, ola içinde görüp dur, daşynda görüp dur, hemme zady görüp dur. Notfan galana çenli görüp dur. Bilýäňmi? Sen hemme zady görüp dur. Hudaý taala aýyp däl da. Ony Hudaý seni mysrapdy da bar diýip aýtjak. Hudaý taala bu zatlar aýyp däl ýani. Bende aýyp ki, biri mysrapdy diýip kaçar jyk etse barsaň bolýarmy? Bende şu aýyp bilýäň. Bir hammama çykyp durka gözlemeklik bende aýyp. Hudaý tebarek we taala ki hammamyň içi bolsun, hammamyň daşy bolsun. Bilýäňmi? Ala innahum yasnuna sudurahum liyastahfu min diýip Kuranda sure Maidanyň baş aýatynda gelýär-de, sahabalar ezbes Allah taala aýdylypdyr diýilipdir. Şular haýa edip Aýak-gola gidenlerini şu egin-başlaryny etegräk çekýärler ha. Allah Teala näde? Ela innahum ýahşuna sudurahum liýastahfu Hudaýdan basyljak bolýarlar diýýär. Allah Teala zahir batyndan habar bar diýýär-de. Egin-baş bilen, ýa şu egin-baş geýip senden basylýaň, sen menden basylýaň. Hudaýdan ki basylyp bolmaýar. Olar hemme zatdan habar bar ki ondan. Şeýle dämi? Olam şu kefi onda Hudaý Teala mutratsyz bar diýjek bolýaň. Hudaý Teala hakyna o zatla Hudaý Taala mysal üçin görüp durmaklygy, bolmaklygy o Hudaý Taala hiç bir irat däl. Ýani belki Hudaý Hudaýlyk bolup-da bir ýerini görmän galsa, şol Hudaýlyga ýaraşmaýar-da, şeýle dälmi? Hop indi barýan terjime Kurany. A amintum aýa siz gaýgysyz bolduňyzmy? Men fis semai ol bir zatdan ki asman şoňky ay yakhsifa bikumul ard ke şu Allah siz bar ýoňuzy ýere tyksyn. Fe izâ hiye temûr, ýer şo suratynda sandyraklap, ýagny Allah tebarek we taala gudraty kamyl, biz hamana şu wagt butun goýýas, men şu öý salyp ýakäm, eý şu oturan ýerimize iki tarap dähton girip çykdy bilýäňmi? Oňam şeýle loňkuldap dur şeýle diýen aşagy. Ýagny şu beli şuň aşagyna hiç zat ýok. Aşagy ýumşak şuň. Onsoň muňa biz hamana indi butun guýýas, onsoň mizger doklaýas, heş rişter, sekiz rişter etýäs. Hudaý teberek we taala gowşatjak bolsa kim öňüne geçmeli ahym ogşy? Kim öňüne geçjek oň? Biz sally teşkillige gezip ýörkäk, daglaryň içinde 40 gün gezip ýördik. Şonda Rahmetullah diýip bir däne beluç bar. Şu bemdemişik şu, bemçidim diýýär-de. Ertir men turdum diýýär, namaz okymana diýýär, şiriň başyna bardym diýýär, şu fakat şiri açdym diýýär-de, şeýle şu bir dende diýýär, sandyraklamandyr diýýär, 5 saniýede 2 metr ýarym etek girdi. Sende etegiň bar 80 reşter et. Wagty ki aşağı gawşandan soram, Hudaý teberek we taala näme, kim öňüne geçip biljek ony bilýäňmi? 5 saniýäň içinde şeýle sandyrady, şeýle gözledim diýýär, Nagadar öli diýe şu dursa etek gitipdir diýýär. 2 metr ýarym o da bilýäň. A amintum aýa siz gaýgysyz bolduňyzmy? Fis semai ol bir zatdan iki asman şoňky. Ay yursile aleykum hasiba kesde suratynda tufan eşen bar ýok daşdan size tozan ibersin diýe. Aýa siz şu Allah Taaladan gaýgysyz bolduňyzmy diýe. Feseta'lemune keyfe nezir. Ine lekim ýakynlykda bilersiňiz meni Allahnyň gorkuzmaklygymy diýe. Ýene adam her bir zatdan beter kimden gorkmaly? Allatagaladan gorkmaly. Şu hemme zadyň şonda. Yuhyi we yumit şo-da. Öldürýän şol, diriltýän şo. Şo gydy aga, zindigiň şoň özünde. Haçan öldürse öldür amal ha. Haçan äkitse äkide amaly. Beter şondan gorkmaly. Janyň şoň elinde, malyň şoň elinde. Hop, Hudaý tebarek taala nesihatyny berdi, aýtmasyny aýtdy. Rabbim Allah tebarek we taala geçen ummatlardan ýatlapdyr şu zady. Biz şu wagt ýaşap ýat, noba biziňki şu wagt. Bizden awwal-da nagadyr ha milletler, ummatlar ýaşapdyrlar. Patyşalar ýaşapdyrlar. Zalymlar ýaşapdyrlar, adyllar ýaşapdyrlar, pygamberler ýaşapdyrlar. Nagadyr ha adam geçipdir. Şonda-da dawa, jeň, jedel, toý, ýas, oglan bolmak, ýene nagadyr zat barmyş. Ine şu zat bolşy ýalak. Hop, şolaň başlaryna näme geldi Hudaý tebarek taala? Firaun han şu wagt. Şeddat nirde? Nemrut nirde? Rabbim Allah tebarek taala şu geçenlerden ýatlap aýtýar. Ve laqad kezzebellezine min qablihim qat'an. Olardan awwal geçenler inkar etdiler. Fekeýfe kâne nekîr, Näporm boldy meni Allanyň diýýär, intigamy diýýär. Näporm boldy meni Allanyň diýýär, kinesi diýýär. Hudaý tebärek we teala, biz Alla Erhamur Rahimin, gürrüň ýok. Ýöne Hudaý tebärek we teala nämesi bar? Öz söýmeýän bendelerinden intigam alýar. Kine alýar, Hudaý tebärek we teala näme etýär? Gülen nabut edip goýberýär. Olar ikisi de bolsa geçdi-de, şolar näme boldy diýýär-de. Nagadar han patyşalar geçipdirler. Han şu wagt şolar. Hiç bir gaýsy ýok. Ol han patyşalarda kim içip bilýärmi? Türkmenler içipdir bilýärmi? Türkmenler wagan ýeriň ýüzünde patyşalyk sürüpdirler ýöne. Şu yslamyň öz içinde Seljugylar, Osmanylar şu forum bir gawulyklar bar biziň ummatymyzda, biziň milletimizde bilýärmi? Türkmen milleti şunda bir has bir liýagatlar bar ýani. Has bir şaýystegiler bar ýani. Ýöne baş bolmasa gewürläş ýöne. Baş bolmasa gewürläş ýöne. Her wagtda haýsy bir millete, türkmen bolsun, gaýry türkmen bolsun, baş bolsa bilýäňmi? Baş bolsa Rabbim Allah tebarek taala şolara şa etýär bilýäňmi? Baş haçan bolýar bilýäňmi? Başda Hudaý Taala etmeli. Innallaha yerfa'u bi hadal kitabi aqwaman we yeda'u bihi ahirin. Pygamberimiz aýdypdyr, Allah tebarek we taala şu Kur'ana amal etýänleri göň galdyrýar, Kur'ana amal etmeýänleri ýere salýar diýýär. Hem biz baş boljak bolsak, ýa aşadan ýeriň ýüzünde biz hökümet Hudaý bize berjek bolsa, Allah Teala Teala şony näme bilen berjek bilýäňmi? Din bilen berjek. Biziň geçenlerimiz şo dine görä bolupdyrlar. Yslama görä bolupdyrlar, Kurana görä bolupdyrlar. Allah Teala patyşaýy beripdir. 600 ýyl, 700 ýyl ummata hylafat edipdirler da. Emma soňram olar dogry durmapdyrlar. Rabbim Allah Teala näme etdi? Olardan alypdyr. Ýani şol forum We tilkel eýýamu nudawiluha beýnen nas. Şu forma dogry gidip gelip duran zat näme bilen Hudaýdan mamlasy bar? Ynsanlaryň mamlasy bilen, ýagny e, amallary bilen. Innallaha la yugaýyiru ma bi kawmin. Rabbim Allah tebarek taala diýýär, meni Allah siziň bolup duran ýagdaýyňyzy üýtgetmeýän diýipdir. Ýa betbagtydan men çykarmaýan diýýär. Garyplykdan çykarmaýan diýýär. Namysyňda el urup dur, men çykarmaýan diýýär. Zelil bolup duranyňy men çykarmaýan diýýär. Haçan çykarjak ýa Allah? Hatta yugaýyiru ma bi anfusihim diýýär. Öz ýürek ýagdaýlaryny diýýär, imanlaryny, akydalaryny, iman akyda dogrulansa, amal dogrulanýar-da. Şolar dogrulanmasa, meni Allah siz diýýär, 1001 däne siz barahym doga edaň diýipdir. Ta zaman ki amal dogrulanmasa, ta zaman ki duýgy dogrulanmasa bar ahy Hudaý tebarek taala hiç wagtda bizi öwlap yzzatyny berjek däl ýani. Çe sen bir fert bol, çe sen bir hanawada bol, çe bir mähelle bol, çe bir gowum bol. Şu kanun umumy suratynda ýörüp duran zat. Oň tersinde innallaha la yugaýyiru ma bi kawmin. Rabbim Allah tebarek taala hiç bir gowum yzzatyny almaýar, abraýyny almaýar, patyşalygyny almaýar, başlyklygyny almaýar, haçan alýar? Hatta yugaýyiru ma bi anfusihim. Öz wujutlaryndaky zatlary näme etsele bilýäňmi? Şoparyň kemçilik getirsele diýýär. Öz ýüreklerindäki zady üýtgetsele, imanlar dogry bolmasa, yhlaslar dogry bolmasa, niýetler dogry bolmasa, Allah tebarek taala näme şo dursun beren zadyny alyp goýberýär diýýär. Onda şo taýdan Rabbim Allah tebarek taala geçenlerden gorkuzypdyr. Wa laqad kezzebellezine min qablihim Gatdan owalky olardan geçenler näme etdi? Inkar etdiler dini, diýanaty. Fekeýfe kâne nekîr. Näporum boldy? Meni Allanyň tehdidi we şuporum diýýär, kinesi näporum boldy diýýär. Tutumy näporum boldy diýip aýtdy saz dilinde. Ondan şodan şodan tabi Allah Teala'nyň bar bagan tutum beter güýçli. Näştada şu kümüş depe çykdy diýýärler ştada. Bizim kümüş depemizde. Şu kümüş depe diýýärler, näme kümüş depe diýýär şoňa? Kümüş çykýar diýýär şo tadan. Gadym zamanda kän çykýarmyşdyk. Näme, kömşi kümüş ekipdirlermi? Ýok, bir wagt şo tada biraz çykmamyşdyk. Näme etdir? Allah Taala bile ýer çekipdir şo tada, bilýäňmi? Kümüş depeçik diýerler şoňa. Ýa haman sen şu wagt ol Kümmütde tada aşagrak tarapynda bir Ymamzada diýip bir däne üç bir bölek bar, şol Gedemabadyňdaky şu ortasynda da Gedemabad hamana o tada iler gaýrada bu da ileride. Şu arada bar ahyry sen görseňiz bir şäher ýatyr şu tada ýeriň aşagynda tamam diwarlar zatlar görnüp dur. Şäheri Jorjan diýerler şoňa. Gadym şäher ýeriň aşagyna giripdir. Näme derekli? Şu Hudaý Taala dogry durmadyk derekli. Şu günki günde şeýle. Eger biz Hudaý Taala dolanmasak, Rabbim Allah Tebarek Taala gaty tutumy güýçli ýani. Awalam yaraw ila at-tayri fawqahum saffatin we yaqbid ma yumsikuhunna illa ar-Rahman innehu bikulli şeý'in basir. Rabbim Allah Tebarek we Taala ýene-de adamzady oýlanmaklyga çagyrypdyr. Awalam yaraw ila at-tayr Aý görmeýärlermi guşdan ýaňa diýýär. Guş nirde? Inänekem özi fawkam depelerinde diýýär. Saffati we ýakbidn. Ganatlaryny açyk gezip berler, bir görseň-de bar ganatyny baglaýarlar. Ma ýumsikunne iller Rahman diýýär. Şony Rahman Allahdan başga hiç bir saklaýan ýok diýýär. Orta 2 kilo, 5 kilo, 10 kilo guw bar, gaz bar, ulukan janawarlar bar, ho göňde ony uçup gezip ýerler. Hiç bir zahyry-da görünip duran zat ýok. Şo ganaty ki Hudaý Taala ýaradypdyr, şo bilen ýel bilen zat bilen özi Allah Taala şoňa şuur beripdir, duýgy beripdir. Şo baryň göňde baryň suratynda uçup gezip ýer. Mä ýumsikun iller Rahman, innehu bi kulli şeýin basir. Allah Tebaraka hemme zady görüp dur diýýär. Hemçinan ki şu guşlary mä ýumsikun iller Rahman, Allah Taala başga saklajak ýok, galan zatlar-da şeýle. Belki her musulmanyň duýgusy bolmaly, Taňyrsyz ýelek başy gymyldamaz diýýär. Taňyrsyz ýelek başy gymyldamaz. Her bir zat älem jahanda boljak bolsa, Ela lehul halk wal emr diýipdir Hudaý Taala. Kurana ela gelse gabat diýen gulak asyň, lehul halk ýaratmak fakat şoň işi diýýär. Allah Taala başga ýarada bilýän ýok. Wal emr, emr de fakat şoňky diýýär. Allah islemese hiç bir zat gymyldap başarmaýar. Hiç bir zat gymyldap başarmaýar. Taňrysyz ýelek başy gymyldamaz. Onsoň şonda sen näme etmeli? Taňry bilen bolmaly sen. Şeýle dälmi? Sen diňe Taňry bilen bolmaly. Taňry islemese hiç kim elinden geljek iş ýok ýani. Bu dünýäniň alamy esbap. Bu taýda sen oňa aýtýaň, muňa aýtýaň, onda da ýürekde Allah Taalaň elinde. Hudaý te irade etmese bolanak. Ne aleme gaýby gerek galsa, ola ki külle mämur we mäzur. Şo biziň öz daş töweregimizde näçe perişde bar diýdik? 360 tane perişde bar diýip biziň töweregimizde. On birinji aýat sureýe Ra'dda syrahadan gelýär. Lehu muakkibatum min beýni ýedeýhi we min halfi. Ynsan üçin tägip künendeler bar diýýär. Şoň öňünden ardydan gidip gelýänler bar diýýär. Kim ola? Ferişdeler. Ýahfazunahu min emrillah. Allahyň emrine şu ferişdeler adamlary goraýarlar diýýär. Allahyň emrine ýöne. Şu wagt Taňry diýlek başga gymyldamaz diýende, o ol aleme gezek galsa, Olar külen mämur ýagny, aslynda mäzur hiç ellerinde ýok. Şu perişdeleri çagyryp bolmaýar. Özi töweregiňde bilýäň. Düýnüň günde biri bir düýn-de şu istoriýada başga birine jogabyny ýazdym bilýäň. Sen niýe çörek iýýäň, doýýaň diýýär-de. Suw içýäň diýýär, ganýaň diýýär. Hop öwlüýalar biz çagyrsak diýýär, sen bular sebäp diýip etýäň diýýär-de. O öwlüýalar biz sebäp çagyrsak näme aýby bar diýýär. Sen öwlüýany sebäpden sabyt etsen, Şeýdämi? Sebäp bolsa biz Hudaý Tagala berdi-de näme? Ha, ýapýan sen şuny dürbünde ogla diýdim, on beýt diýdim, sen sebäp däl ýaly aýby barmy şunda? Emma bu aga oty öýünde körekende bu gün gelmedi. Gelsene dogla diýip dursam näme diýerin saňa? Aýt şoňa gelsin. Sen şu dünýäň habarsyzyny çagyraňda hemme saňa akylsyz diýýär. O dünýäň habarsyzy. Ki syrahadan hadysy geligdi. Ew şuhadala we umum musulmanlar şo cennetde seýl edip aýlanyp gezip ýerler diýýär. Cennetde gezip ýerledi. Ol kim öz äleminde. Küle bi habar senden. Ha. Asam ba habar ine ba habar ferişteler bar. Şular çagyryp bolanak. Ne kadar bir şey ýalňyş gördüň bilýäň? Ne kadar bir ýalňyş gördüň? Ya falany sen Hudaýdan diläp ol han falany. Han falany. Barmyş dady şu. Aýby ýok ine kim Ahmet oty, Ahmet sen maňa şu gije doga et. Şu wagt doga edesin. Aýby barmyşyň? Aýby ýok. Emma Ahmet öýünde oty. Ahmet doga ede oli. Kim çagyrýaň? Ahmet çagyrýar. Ahmet senden habary ýok. Sen öwlüýä gelen çagyrýaň, senden habary ýok. Ir bir tarap Jergerana gidemizde, şonda ol okan tagsyrylaryň biriniň gürrüňdeş bolşy mesele hakynda. Olam ol häki Ämmetur Rebiýa al-Baklany aýtdy. Ýaz oty gögertýär diýýär-de. Ýaz oty gögertýär, Hudaý şony sebäp edipdir. Sen ýa bakýar diýýäň, suw akyp barýar. Samawar gaýnaýar diýýäň, içine suw gaýnaýar. Ha, şuňa men men bana iýdim diýýäň, doýdum diýýäň-de. Hany Hudaý seni doýurýar. Hop, şu diýýär, ýaz oty gögert diýýän bolsa diýýär, hop biz diýýär, olar sebäpli çagyrsak näme aýby bar diýýär. Men-de tagsyr diýdim, sen sen şonuň sebäpligini sabyt et diýdim, men gürrüňim ýok diýdim. Sen şu öwlüýäleri çagyrýaň, sebäp diýip çagyrýaň, sen şolaryň sebäpligini sabyt et, men gürrüňim ýok diýdim. O-da, o-da dolan akym özünden algy boldy. Sen sebäp dälini sabyt et diýdi. Men-de bolýa sabyt edeýin diýdim. 118-nji aýat, 119-njy aýat, 120-nji aýat. Sure Maide külen 120 aýat özi. Sure Maide iň ahyrky sefeni açdan görde Allah tebarek we taala Rabbimiz şu taýda Hazreti Isa aleyhisselamdan ýagdaý getiripdir. Şular iki şuň Isa aleyhisselam peser diýerler, peser peder Ruhul Kudus diýerler. Üç däne nauzbilla mabudyň biri diýerler, şoňa sygynýarlar, çagyrýarlar, zat etýärler. Şo taýda Isa aleyhisselam hakynda Allah tebarek we taala Ve iz kalallahu ya Isa ibn Meryem a ente kulte linnas ittehiduni ve ummiye ilaheyni min dunillah ve iz kalallahu ýatla ol bir wagtyny Allah tebarek we taala aýtjak şonda. Kyýamatyň gürrüňi. Ýa Isa ibn Meryem, eý Isa ibn Meryem, a ente kulte linnas aýa adamlara sen aýtdyňmy? Sen dessur berdiňmi? Sen şu etikat döretdiňmi? Ittehizuni we ummiye ilaheýni min dunillah. Meni we meniň enemi Allahdan gaýry ilah tutsun diýip, mabut tutsun diýip, sen aýtdyňmy diýip diýýär Hudaý tebaraka taala Hezreti Isa aleyhisselamdan ertir kyýamat güni şony sorajak diýýär. Isa aleyhisselam näme diýjek? Kale subhaneke, ýa Allah sen pak bu zatlardan. Sen gapdalynda men başga bir ilah karar bereýin, özüm ilah karar bereýin, enemi ilah karar bereýin. Ma yekunu li an aqula ma leysa li bihak, Meni Ishak laýyk däl ki men nahak kepläýin, in kuntu kultuhu fekad alimte, Ýa Rabbi eger aýdan bolsam, sen şony bilmeli sen ýa Allah sen bilerdiň. Ma kultu lehum illa ma amartani bi, Ýa Rabbi Allah, men gowum beni Israila aýtmadym, illa ma amartani bi, meger Ýa Rabbi Allah ol zady men şolara aýtdym ki, sen şoňa maňa emr etdiň, o-da näme? En i'budullah, Allahny ybadat et diýip aýtdym. Men şolary aýtdym şola. Wallahi ki Rabbi we Rabbekum. Şollahi ki meniň-de Rabbym, siziň-de Rabbyňyz. Ýa Allah men şolara şuny aýtdym. Mundan başga bir zat aýdamak diýýär. Soran näme diýýär? We kuntu aleýhim şehida. Ýa Allah Beni Israýylyň bolup ýörene şaýatdym. Habarym bardy. Ma dumtu fihim. Madamy ki aralarynadym. Felemma teweffeýteni ýa Rabbi Allah. Ol wagty ki men şolaryň ahyny göterip alyp gitdiň. Kunte enter rakib aleýhim. Ýa Allah fagada-fagat sen şolara nigähbanyň. We ente ala kulli şeýin şehid. Hemme zatdan ýa Allah sen habarly. Men hiç zatdan habarym ýok. Aralarynda kam habarym bardy. Soran habarym ýok. Tagsyr inäli hem Kuran şu diýdim. We kuntu aleyhim şehiden ma dumtu fihim. Ýa Rabbi Allah aralarynda gezip ýörkäm habarym bardy diýe. Ol wagt ki men şany göterdim men habarym ýok diýip dur diýdim. Men şu diýdim, bir sada weli dä diýdim, bilýäň. Sada nebi de dä diýdim. Sada pygamber de dä diýdim. Sada resul de dä. Bir ki ulul azm pygamberlerden da bäş däne. Şoň biri şu men habarym ýok diýip aýtýar diýdim. O sen näme şony sebäp biljek diýdim. Oň gapdalynda bir daýaw ogulla bar, molla däde diýdi. Sen şu emmete rabi el bakla diýýäniň diýdi. Alem esbab dünýäň gürrüňsi diýdi. Şeýlemi hawa şeýle. O da mert miskin tahyr dolandy ýa şonda. Onda hak agyda şo ta sen aýtjak bolsaň ýa Alla öwlüýalaryň hormaty edip doga et. Öwlüýalary çagyrmakla. Aga aslynda man bir zat barda. Aslynda şu öwlüýalar bizden habarly bolsun şu wagt. Gel. Oňam näme? Taňrysy ýelek başy gymyldamaýar diýmeýäňmi näme? O taňrysy ýelek başy gymyldamaýan bolsa sen Hudaýy billa. Wagty şu habarly perişdeler saňa ýetirip bilme, habar berip kömek berip bilmeýän bolsa, şu habarly perişdeler seň gapyňdan doga edip bilmeýän bolsa, hop Sen Taňryny bil-dä sen onda. Taňrysy ýelek başy gymyldamaz diýmeýäňmi ne? Şu öwlüýä-de geljek bolsun, perişde-de geljek bolsun, pir-de geljek bolsun, o dünýäň gürrüňi-de. Aleme gaýypdan her kim habar, eger bize kömek bermek bolsa, Taňrysy ýelek başy gymyldamaz. Sen Taňryny bil. Tewekkül ner bolar endişe maýa, Göwnüňi iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan öňe söýenji bolma. Sen diňe daýanjyň, söýenjiň şo Hudaý bolsun. Hudaý kimi iberse iberer, a biziň işimiz ýok. Biziň işimiz dogrulansa bolýar, bilýäň. Maşynymyz batypdyr, çyksa bolýar. Ha, melimiz gawy bolsun biziň. Biziň müşkilimiz her bolsun Hudaý Teala kim ibersin biziň o tas bilen biziň müşkilimiz ýok bir şey däl. Otam şu taýdan şu agyda gaty bir ýalňyş ýani ki gelip dibara hem şeýle bir duýga gelmeli. Şu suratynda. Pes onda Ma yumsikunna illa Rahman. Şu guşlar iki depe uçup gezip ýörsen Rahmandan başga saklaýan ýok. Hemme zady da şondan başga saklaýan ýok. Hiç kim dehalaty ýok. Insana aleme sagir diýýär, bilýäňmi? Şu älem jahan nagadar ulakan. Binahaýat. Şularda ýaşyl asman awadan nagat depäň gözlände Hudaý Tagalaň gudraty ýadyňa düşýär bilen. Bina nagat awadan Hudaý Tagalaň gudraty. Şoňa aleme kebir ol, aleme sagir ynsan diýerler. Şu älem jahanyň muhtelef ýaratmaklygyna ynsandan Bir eser bar diýýär-de. Aman sakgallaň zatlaň o jeňňellek ota meňzetýärler. Süňkleň maňa başga bir zada meňzetýärler. Gözüň çeşmelerine meňzetýärler, gulaň garlara meňzetýärler. Muhtelif zatlara meňzetýärler adamy. Ozam sen ynsan alamy sagyr, gişejik bar hem älem bolýan bolsa, sen şu depänden da dabana tut. Şu arada 175 sant, 180 santyň içinde kimiň dehalaty bar? Ganynyň aýlanmaklygyna. Nefesiniň gelip gitmekligine, peşewiniň saýlanmaklygyna, mädesiniň işlemekligine, ýatmaklygyna, turmak kimiň dehalaty bar? Bir ýeriň biriniň dehalaty barmy şunda? Hiç kimiň dehalaty ýok dämi? Eýnen şu suratynda älem jahanda şo. Allah Taaladan başga hiç kim höküm ýörimeýär. Hemme zat şol ýeke Taňryk gözleşýär. Şol islese bolýar, ýogsam bolmaýar. Ala lehul halku wal emr. Dessur şoňky. Şol islemese Hiç zat ýok. 360 däne perişde habardarrak bolaweriň, men maşyn 180 eltjek, şoň üçin 200 eltdim, habardarrak bolaweriň. Sen 1001 däne çagyr aga, eşidip dur özi. Elinden gelýän iş ýok. Näme diýip? Ýahfazunahu min emrillah diýýär Hudaý Taala. Allanyň emrine, Allanyň dessuryna görä ibadet etýärler diýip durdy, şeýle dälmi? Ondan şo taýdan şakyny ýalňyşmaly däl, şa akyda ýalňyş. Başga kim musulmanlar bolmasa kafir, müşrik ýene bir at bir kul diýmäň. Sen sadaja tüýjük bilen gürrüň ediň, aga şu akyda dogry däl şi. Şo hiç wagtda bir musulman eke hemme diniň hemme zadyna kabul şu zada düşünişmeýän etýärler bilýäňmi? Ýalňyş şul akyda ýani. Ne kadar wagt boldy gürrüň edip durum? 45 boldy mı? Medine botdur da. Hop Rabbim Allah Teala tevfik bersin inşallah Teala galany Allah ömür bersin inşallah. Ne kefte, bir heftede Allah Teala nesip etse şol üç günlük jelesemiz var bilýäňmi? Çarşamba gün ertir bilen Allah Teala nesip etse sagat 8 bolar, 9 bolar. Inşallah üç günlük mescide etikaf oturýas. Otam şonda da bizim kän imanymyza ya, dini öwrenmeklik zatlarymyza kän bir peýda bar şonda. Onun şu hakyna doga ediň. Dünýäň içinde tökeden ýok. İnşallah gelseňiz kän peýdalanarsyňyz. Wassalamu aleýkum we rahmetullah. Allahu Rabbi vel İslamu dini ve Muhammeden Rasulullah ve yakini adnu ileyhi.